Oğul Äç, Oraz Tağanyba. Durmuş göreş ekeni. Durmuş göreş diýen wagtyň çagy kan. Gülmekdenem gaýdamokdym ejejan. Sypalap ukludan gara gözlerim. Ýaşa dolu üýdemokdym ejejan. Paltam daşa degen çagy içimi. Hümmetmekden özge çäre tapmayan. Begenlerjek bolup özümi. Wah, nämedir bir zatlary toslayan. Duş gelse yürekdeş biri ardymy, şoňa aýtjak diýip garaşyp ýörüm. Saçyma ak giyirip başlan bolsa da, eje menen tegen göreşip ýörüm. Inne biraz salkyn düşdi diýilýän. Bolsa da yüregim lowlaya, ýanýa. Kim geçeni geçti bilýär. Men bolsam yüregim ählisini kagda ýerler. Bardy geldi eger biri durmuşum. Göreşdigin ýaňydy daýsa, dymmaryn. Çünki garabaşy iki ýan çaýkap. Agyrdygyny bilýänmen dymmagym. Bozup ara daky, serhetlen baryn. Gel oturup söhbet, geňeş edeli. Käbäm, inni. Düşünce bolýan. Aýdyşyndy, durmuş göreş ekeni.